Okuwum dininiň mi? Dinimi aýtamam. Benim owadan ýüriti sen degenlere inik gelim. Okuw dininiň üçin. Men sana Jigimjan. Anaýşol. De. Ben sana maşin aldım. Şunun ma. Sen Ana. neden kim şu maşin? Peki, hana dur maşin Jigim. Ha ola gamzan taňryl katym. Salamu aleyküm dostlar. Aleykümselam. Toylan kutlu bolsun. Sağ ol, Dura. Jigiňem bagty bolsun. Aýdanyň bolsun. Ha. Ne toýda başladyk Jigimjanyň bagyt toýuny, ýagny Ejemjanyň elbetde arzuwyny hasyl edýän bugün. Söyleme. Benim yok yerimde ciğerini kovdu seride öyle bala. Toylan bagty bolsun. Sağ ol. Ene mahmal toý mekanam tuğulmy giden taýýarlyk görüpdirler. 36 ay garaşaryna 3 ýyl garaşaryna toý berýär. Mümkinçilik bardyr. Ha. Şu mümkinçiliklerine ulanýanna. Söyleme. Näsip edilen Jigimjanyň bagyt toýuny durmuş toýuny sagamaça sowali. Esas näme dost? Ýaşlamy bagty bolsun. Sağ ol. Bagty bolsun. Oy, häzir Jigimjanym ýaşlaram gelir. Ýörenme. Şeydi.